Türkmenistanda ýurdun ýeketäk mobil operatory bolan Altynasır öjükli aratnaşyk ulgamynyň hyzmatlarynyň hili ýene yaramazlaşdy. Şuňlar Mar welaýatynyň ýaşaýjylary telefon jaňlarynyň hiliniň we internetiň tizliginiň juda peselendigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 noýabrda sebitden maglumat berdi. Adamlar beýlik abonenty jaň etmek üçin onuň belgisine azyndan 10-12 edek aýlamaly bolýarlar. Iň ýaman ýeri bolsa, jaň gidirip ýaňy guruluş başlaýan welin gitdine ara kesilýär. Biz zordan salamysyp ýetişýäris. Aýtsak diýjek zatlarymyzy aýdyp ýetişmän kak tes kesilýär. Dip marly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Marlylar bu ýagdaýlar bilen ýygyderli günde ençeme gezek ýüzüýiz bolýarlar. Kä halatda ýaşaýjylaryň jaň edýän abonenti öçürilmedik bolsa-da öçürilendi aýdylýar. Diňe jaň etmekde däl, eýse SMS hatlaryny iýermekde hem kynçylyk çekýäris. SMS uratmakçy bolsaň, şol bir SMS-i ýygyderli 6-7 gezek iýermeli bolýar. Bir sapar uratsaň barman hem bilýär. Häzirki ýazýan SMS-in ertesi güni barýan halatlary hem bolýar. Käte bolsa hiç ýyly barman hem bilýär diýip marly başga bir ýaşaýjy gurrun berdi. Sebitde internetiň tizligi hem barha yaramazlaşýar. Bu yaramazlaşmany Türkmenistanda öý internet hyzmatlaryny hödürleýän Türkmen Telekom elektrik aratnaşyk kompaniýasynyň we mobil internet hyzmatlaryny hödürleýän Altynasyryň hyzmatlarynda hem synlasa bolýar. Marynyň häkimetleri interneti hem gaty gysýarlar. Häzir döwlet tarapyndan irade hödürlenýän mobil we öý internetleri arkaly imo messengerinden hem kadaly pedalanyp bolmaýar. Bu ýurtda VPN-siz işleýän ýeketäk messengerdir. Bu messenger arkaly da daşary ýurtlarda okuyan ýa işleýän çağlarymyz, dogan garyndaşlarymyz bilen gürleşmek kynlaşdy. Dip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä VPN ulgamlaryndan peýdalanyp ýurtda petiklenen beýleki messengerlara girmek arkaly belli bir derejede habarlaşyp bolýar. Ýöne bu usuldan peýdalanmak ykdysady kynçylyklardan we giň ýaýran işsizlikden ejir çekýän köp meşgalanyň maddi mümkinçiliginden has ýokary bolýar. VPN ulgamyndan peýdalanmak gaty gymmat. Onu bir aýlyk telefonuňa gurnatjak bolsaň 500-600 manat tölemeli. Onu ulanýanlar gaty az. Sebäbi her ay Wi-Fi ulgamy üçin hem 180-200 manat töleseň, bu jemi 800 manada golay bolýar. Bu pul köp adamyň tas bir aýlyk girdejisidir. Dip marly ýaşaýjy bellidi. Temesel Söwdanyşanly Altynasır kärhanasy we Türkmen Telekom hyzmatlaryň hiliniň yaramazlaşmagy we onuň sebäpleri barada ýaşaýjylara açaçan maglumat ýa düşündürüş bermeýärler. Azatlygyň bu barada kärhanalaryň yerli edarasy bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem başa barmady.